YS 350. Bu da F Sport 3 lupa. Maşin motor 3.5. Görünüyor 60.184. 22. yılın 6. ayı. Yönü maşin dealerda serviste olmalı. Yönü dealerin servis etiketkalar ayrılan probegen bağlak görmür. Belki saradılan bolmagam akma. Yönü siceneler arasıcı. Zanaveska Abduf var, padagraf yok. Mark Levinson yok. Ulu monitor, panorama yok. British salon, luk var. Arka zanaveskası var. Yönü salon katı kapa. İski zanaveska var. Kapıdaki zanaveskalar var. Degimim bar bolan degim şol bagajdan degim. 22.000 köwregi oynap utup alıp bolýar. Maşin täze gelip trenta oyuna çykanok şu ýak indi oyuna çykmaly. Ýa altyn suw reňkde. Şuraya ýagdaý tekerler arasyjy. Original diskede Bridgestone. Şol kapotna maçyp görkezdeýin. Bugün telefondan ruhsat beren atlar video almany. Şolar ýalyk. Ýene motor gibritde 3.5 motor. Arasyjy kime gydyklandyrýan bolsa oýnap alyp utup bolýar. Şu ýakynda oýna çykmaly.